Atom ve molekulaň tapawudyna gaýtyp gelelim. Atom kesgitlemesi boýunça maddanyň bölünmeýän iň kiçik bölegi diýikdir. Emma molekula böleklere bölünýär. Mysal üçin siz şu taýda H2O suwy alyp görelim. Şunyň molekulasyny men şeýle çyzyp görkezim size has düşnükli bolar ýaly. Şeýle skemada belki görensiňiz şeýle modelleri. Bu şuna vodorod atom diýäs. Muňa vodorod sebäbi iki sany vodorod bar, bir sanam kislorod bar. Bir san kislorod. Umumy jemine şuň biz suw molekulasy ýa-da H2O molekulasy diýýäs. Umumy şuňa bir molekula diýip ad berýäsiz. Bir molekula. Ýöne şu bir molekulada näçe atom bar diýse, onu siz şu taýda aýtmaly 3 atom bar. Ýa sanap görkezelim. 1 2 3 atom var. Ýagny molekulamyzda 1 2 3 atom var. Demek molekula we atom tapawudyny, atom we molekulaň tapawudyny düşünýänsiňiz gerek. Ýagny atom böleklere bölüp bolmaýar, ýöne molekulaň böleklere bölüp bolýar. Meselem islendik birleşmäniň iň kiçik bölegi molekuladyr. Meselem natriy klor. Şuň iň kiçik bölegi molekula, atom bolup bilmeýär. Islendik elementiň iň kiçik bölegi atomdur. Mysal üçin demir. Şuň iň kiçik bölegi hem atom. Ýagny bir harpdan diýelim, harp görkezelim. A harp elementimiz B harp bolsa iň kiçik bölegi atom. Elementimiz A2 bolsa da hem iň kiçik bölegi molekula. Mysal üçin kislorodymyz O2. Şu bölünýär. Bölünen üçin şuňa molekula diýilýär. Näme bölünýär? Kislorod şeýle görkezsek. İki sany kislorod atom bolan üçin şunu arasyndan biz bölsek ikiye bölünýär. Demek bu atom däldi, molekula. O2 molekulasy diýilýär başgaça aýdanda. Atom we molekulaň tapawudyny kısaça molekulalara mysallar berelim. Molekula suw molekulasy, ýa-da kislorod molekulasy görkezişimiz ýa azot molekulasy, natriy klor duz molekulasy, demir oksid molekulasy. Atomlara mysal demirin ýagny iň kiçik bölegi, natriň iň kiçik bölegi, alüminium kiçik bölegi we şuňa benzeşler. Molekulalar atomlara dargaýar. Ýagny molekula O2 diýdik. Şu hem dargaýar, iki sany kisloroda dargaýar. İki sany kisloroda dargaýar. Hlor molekulasy hem dargaýar. Hlor 2. İki sany hlora dargaýar. Ol sağ olun.